Lebap vilayetinin Türkmenabad şäherinde gaz, elektrik, su edaralarynyň we arassaçylyk gullugynyň işärleri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp sarp edilen hojalyk hyzmatlar üçin tölegleri tizden-tiz geçirmegi talap edip başladylar. Olar tölegleri öz wagtynda geçirmedik ýaşaýjylaryň jerimeler bilen %100 boljakdygyny hem duýdurýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 5-nji ýanwarda sebitden maglumat berdiler. Bu edaralaryň işgärleri ýaşaýjylardan tölegleri nagyt ýa-da nagyt däl görnüşde alýarlar. Tölegleri geçirip bilmedik hojalyklara duýduruş berilýär. Şeýle-de olar tölegleri 5 güniň dowamyny geçirmedikleriň goşmaça tölegleri fedawar ediljekdigini duýdurýarlar. Diýip Türkmenabadly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Ýaşaýjylardan sarp edilen gazyň we elektrik energiýasynyň bahasy geçen ýylky nyrkdan hasaplanýar. Ýöne içimlik suwuň bahasy täze nyrkdan, ýagny 1 kub metr su üçin 1 manat alınýar. Beýlesek şu ýylyň başyndan döwlet tarapyndan hojalyklara berilýän içimlik suwuň bahasy öňünden hiç ýyly duýduruş berilmezden birden 100 göterimi gymmatlady. Paýtagtyň we sewitleriň ýaşaýjylary bu barada hojalyk hyzmatlar üçin tölegleri geçiren wagtynda bilip galdylar. Arassaçylyk gullugynyň hünärmenleri hem her hojalykdan adam başyna ýyllyk 11 manat töwereginde pul tölemegi talap edýärler diýip Türkmenabadly ýaşaýjy bellidi. Ýaşaýjylaryň ençemesi tölegler üçin ilata berilýän wagt möhletiniň juda azlygyndan şikayet edýär. Olar ilatyň aglabasynyň aýlyk haklaryny täze ýyl bayramçylygyny bellemäge sarp edendigini aýdyp, köpleriň tölegleri tölemekde kynçylyk çekýändigini bellediler. Alyan aýlyklarymyz bazarlardaky gymmatçylyk we hyzmatlaryň tölegleri bilen bäsleşip bilmeýär. Dekabrda ilat 2 aýlygy birden alan bolsa-da, häzir köp adam aýyň soňuna nädip ýetmegi alady edýär. Diýip Türkmenabadly başga bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada gurrun edilýän edaralar bilen telefon arkaly habarlaşyp, kommentari almak synançyklary oňy netije bermedi. Türkmenistan ýakyn wagtda ýaşamak üçin oňoýsuz bolup biler. Şeýle pikir Progress fondunyň maglumatynda Hadar Teatraty merkeziniň Merkezi Aziýany halat etmek geçme krizis eýem şol ýerde atly hatabat ýasatynda öňe sürilýär. Barlyklaryň netijesinde Merkezi Aziýanyň ilatynyň 3den 1 bölegi ýa-da 22 million ilaty arasy agyz suwundan peýdalanyp bilmeýär. Howanyň temperaturasy dünýädäki görkezijlerden ortaça 2 hesse köp ýokurlanýar. Sebitdäki buzluklaryň 3den 1-i eýem eredi we suw üçinçiligi 1960-njy ýyllardan bäri 4 hesse azaldy. Türkmenistan suw üçinçiligi taýdan ýokary stres astyndaky döwlet hökmünde kesgitlenýär. Su akymynyň aşaky böleginde ýerleşýän ýurt hökmünde Türkmenistan 2023-nji ýylda Hamaderyanyň suw derejesi öňki ýyllar bilen deňişdirilende 3 hesse azalan soň suw mukdarynyň azalmagy bilen %100 boldy. Owganistanyň Hamaderyanyň ýokarky böleginde Koştepe kanalyny gurmagy Türkmenistana suw akymynyň 20-30% azalmak howpuny döredýär. Sebebi Hamaderya ýurdun esasy suw çeşmesi bolup 800 kilometrlik Garagum kanaly arkaly 3 million hektardan gowrak ýeri suwarýar diýilip maglumat aýdylýar. Ilmy barlygda bellenip geçilýär, ekli suwuň 90%-ni owo hojalygyna sarp edýän ýurdun suw baýlyklaryny paýhasly ulanmagy mesele bolup durýar. Umumy içerki önüminiň 10%-ni emele getirýän paxta önümçiligi we tübi önümçiligi suwy köp talap edýän ekinlerdir. Uzak wagtlap dowam edýän paxta önümçiligi Aral deňiziniň guramagyna, onuň ýer üstü meýdanynyň 75% azalmagyna, topragyň duzlulygynyň ýokarlanmagyna we zäherli tozan tupanlarynyň ýaýramagyna sebäp boldy diýilip hatabat aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanyň çäginiň 80% töwereginiň güýçli tozan we gum tupanlary başdan geçirýänligi çölleşmäniň hatam güýçlenýänligi we $100 million ykdysady ýetgilere sebäp bolýanlygy aýdylýar we Türkmenistanda howanyň aşa gyzýanlygy bellenýär. Soňky bir näçe ýylda tomuz aýlarynda howanyň gyzgyny adaty bolmadyk derejelere çykdy. Gyşda bolsa aşa aýazly günler köpeldi. Mundan başga da barlygda Russiya tarapyndan Ural we Volga derýalarynyň owo hojalygy üçin gönükdirilmegi sebäpli Hadar deňizindäki suw derejesiniň epesli azalandygy aýdylýar. Hadaryň kenarýaka ýurtlarynyň 5-siniň hem agyz suw zerurlyklaryny kanagatlandyrmak üçin Hadaryň suwuny süýjedýändigi we munyň hem deňiziň zaýalanmagyny hatam güýçlendirýänligi aýdylýar.
Hatawata göre Türkmenistan sebitin ekologiyasyna yaramaz täsir edýär. Ýurt dünýäde howany hapalayan esasy döwletleriň sanawynda 44-nji orunda durýar we dünýäde iň köp metan zyňýanlaryň biri bolýar. Metan zyňyndylaryny azaltmak maksady bilen Türkmenistan 2023-nji ýylda global metan grewe guramasyna goşuldy we howanyň ütkemegine uygunlaşmak boýunça halkara hünärmenleri bilen hyzmatdaşlyga başlady. Merkezi Aziýa boýunça bilermen we Hazır siýasaty merkeziniň geňeşiniň agzasy Bruce Spanier Türkmenistanyň sebitdäki daşky gurşawyň zaýlanmagyna täsiri uly diýip hasaplaýar. You know, in the best of times, Turkmenistan was nearly 90% desert. They haven't really... Giňişiniň 90 götürümini çöl tutýan Türkmenistan ýagdaýy agyrlaşdyran hereketleriň ençemesini etdi. Yerden paýhasly peýdalanmazlyk çölde emeli köldür ötmek ýaly tükönüksiz taslamary agzap bolar. Hazır deňdiniň suwy azalýar. Amy derýa gurap barýar. Bu aralykda Türkmenistanyň çägine suwuň sarp edilişi artýar. Garawum kanaly bilen baglanyşykly problemler saklanýar. Emma Türkmenistan bu meseleleri çözmek üçin ýeterlik pul sarp etmeýär. Suw howdanlaryny gurmaýar. Oba hojalygynyň ekin meýdanlaryna topragyny dikeltmek üçin zerur çäreleri görmeýär. Bu şertlerde howanyň yaramazlaşmagy tebiği bir zat. Şeýlelikde Türkmenistanyň ýakyn bir näçe 10 ýylliklarda ýaşap bolmajak bir ýere öwrülmegi gaty ähtimal. Turkmenistan could easily become uninhabitable, you know, in the next few decades. Di Bruce Spanier aýdýar. Hazır siýasaty merkeziniň çap eden hatawatynda Merkezi Aziýa hökümetleriniň sebitde howanyň gyzmagyny haýallatmak, buzluklaryň we suw üçinçiliginiň çalt azalmagynyň öňüni almak, infrastrukturasyny döwre baplaşdyrmak, täze tebigatda ziýansyz tehnologiýalara geçmek we esasy budaklar üçin suw resurslaryny ulanmagy azaltmak üçin bilelikde işlemeligi aýdylýar. Sebitdäki goňşularynyň tapawutlykda Türkmenistan daşky gurşaw problemasynyň derejesini görkezýän maglumatlary çap etmeýär. Ýurtda suwuň şol sanda agyz suwunyň ýetmezçiliginiň ýyl saýyn erwetleşýän döwründe howanyň görkezijileri epesli ütgeýär. Tupan, suw joşmasy, duzly we gumly tupanlar ýaly tebiği hadisalar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Ýöne ýurdun häkimetleri problemalary agzamaýar we bolýan ýagdaýlary hatda ikrar hem etmeýär. Bruce Spanier'in pikiriçe, Türkmenistanyň bolup geçýän ýagdaýlar babatynda anyk çäre görmegine zerurlyk artýar. For the Turkmen government, they failed miserably to address this problem. Türkmenistanyň hökümeti mundan beýlek ünsen düşürüp bolmajak bu meseleleri çözmekden saklanýar, statistika bermeýär. Emma ençeme ýyl bäri pesa gaçýan oba hojalygynyň ýagdaýynyň 2028-nji ýyldan soň hasam yaramazlaşakdygyny çaklap bileris. Taliban Koştepe kanalynyň gurulşyny tamamlasa, Türkmenistan üçin suw hasam azalar. Şeýlelik bilen howsala düşmäge ähli esas bar. Ýöne Türkmen hökümeti asla bolup geçýän zatlary ünüs bermezlige finansiýar. And the Turkmen government is doing its best to not pay any attention to it at all. Di Bruce Spanier azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hatawatyň awtorlarynyň belleşi ýaly Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýol başçylary suw we beýleki meseleler barada pikir alışmak üçin bilelikde işleşip başladylar ýöne hyzmatdaşlyk haýal ösýär. Şeýle bolsa awtorlaryň pikiriçe suw, howa, energiýa, azyk, ilat we konfliktler bir-biri bilen baglanyşykly meseleler bolup, bularyň her biri Merkezi Aziýanyň uzak möhletli geljegine howp döredýär we sebitin köp bölegini adamlar üçin ýaşap bolmajak bir ýere öwrülmegine alyp barýar. Kiyev Rusiya tarapynyň basylyp alynan Krim ýarmadasyna bir Rus harby serkerdeligine hem-de harby bölümine aýry başga zarbalary uranlygyny aýdanan bir gün soňra Krimyň Sevastopol şäherine howa hüjüm sirenalary ýanglandy. Ukraina bu sebitde öz kampaniýalaryny dowam etdirýäni meňdeýär. Hemmeler ünsveriň howa hüjüm duýduruşy diýip Russiýanyň dikme häkimi Mikhail Ravojayev Telegramna aýtdy. Haýsydyr bir howa zarbasy barada badabat habar berilmedi. Russiýanyň Belgorod şäheri öten akşam Ukraina oklarynyň ýene bir tapgyry bilen nyşana alyny diýip resmiler aýtdy. Şonun bir näçe sagat öň sebitdäki ähli mekteplere hüjüm tewekkelçiligi zerarly diýinjalyş günlerini uzaltmak tapşyryk berildi. Ukraina güýçleri soňky 24 sagatyň dowamyny 59 sany ýakyn aralyk söwüşlerine gatnaşdy diýip Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş ştaby 5-nji ýanwarda beren günnelik hasabatyny aýtdy we öz goşunlarynyň Donetsk, Kharkiv we Zaporojye sebitlerine bir näçe Rus hüjümlerini ýa-da terpikdirenligini sözüniň üstüne goşdy. Kiyev Russiýanyň 2014-nji ýylda ele geçiren we bekanun anneksiýadan Krim sebitini ýydan almaga çalyşýar. Ukraina güýçleri uruşyň dowamyna bu sebite bir topar ziýan ýetirji hüjümleri amala aşyrdy. Şol sana söwüş gemlerini Russiýanyň Gara deňiz flotunyň baş binasyna hem-de Günorta Russiýa bilen ýarym adany birleşdirýän köpre hüjüm etdi.
Krym'a edilen hüjümler Russiýanyň Ukraina garşy raket we dron zarbalaryny güýçlendirmeginden soňra bolup geçýär. Russiýanyň dron hüjümleri bilen üstü getirilen gipersonik we beýlik raket hüjümleri 29 dekabrda we 2 ýanwarda Ukrainany gaplap aldy. Hüjümler 40-dan gowrak adamy öldürdi, onlarça adama şikayet getirdi. Ukraina 30 dekabrda Russiýanyň günorta sewtine hüjüm edip gaýtawyl berdi. Belgorod sewtiniň häkimetleri 25 adamyň öldürilendigini aýtdy. Abaşanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň metbuat sekretary John Kirby 4-nji ýanwarda ýaňy ýakynda aýan edilen gizlin aňtaw maglumatlarynyň Demirgazyk Koreýanyň Russiýany ballistik raketa atyjylary we birnäçe ballistik raketalar bilen üpçün edenligini görkezdi diýip jurnalistlere aýtdy. Rus güýçleri 30 dekabrda şol raketalaryň adyndan bir sanasyny Ukraina odaşdy we ol Zaporojye sebitindäki bir açyk meýdana baryp düşdi diýip Kirby aýtdy. Şeýle-de Russiýa 2-nji ýanwardaky giýjek hüjümleriniň çägine birnäçe Demirgazyk Koreýa ballistik raketalaryny atdy diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Kirby şeýle-de Russiýanyň Eýranyň ýakyn aralyk ballistik raketalaryny hem almaga çalışýanyny aýtdy. Bu ulanyşyk henüz tamamlanmady. Ýöne Birleşen Ştatlary gepleşikleriň işçiň ilerlemegi babatyna howatyr edýär. Russiýanyň raketa we dron hüjümlerini ýygjamlaşdyrmagy bilen Ukraina öýüdiniň howa hüjümlerinden gorunuş ýaraglary bilen üpçün edilmeginiň dowam etdirilmegi babatyna günibatar ýaranlaryna haýyş bilen ýüzlenýär. Ukrainanyň daşary işler ministri Dmitro Kuleba 3-nji ýanwarda Ukrainanyň öýüdine zerur bolan halkary ýardymlary kabul etmegi dowam etdirjekdigini anam bildirdi. Ukraina hemişe öýüdine berilen serişdeler bilen söwüşür diýip Kuleba CNN telekanalyna beren interwýusyny aýtdy. Ukraina berilen zatlar haýyr sahabat üçin berilen zat däl. Bu NATO'ny gorumak we Amerikan halkynyň awadançylygyny gorumak üçin ýatyrylan sermaýe bolup durýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bu sözler Ukrainanyň bilelikdäki güýçleriň terkirdesiniň duýduryşyna gabat geldi. Serhiy Naýew soňky agyr Rus bombalamalaryndan soňra öz ýurdunyň basym häzirki bar bolan howa gorunuş okdärleri bilen şeýle hüjümlere garşy durmagynyň kyn boljakdygyny aýtdy. ABŞ prezidenti Joe Biden $61 milyard möçberini Ukraina ýardamyny hem öýde üçin alýan milli howpsuzlyk harajatlary kanun taslamasyny teklip etdi. Ýöne bu taslama Bidenyň we onuň Kongresdäki demokrat eginleşleriniň ABŞ-nyň ferhet howpsuzlygy meselesini çözmeklerini talap edýän Respublikan kanun çykarjylary tarapyndan petiklenýär.